Şu her kim watan diýip hasap edýän adamlara şu zatlary konstitusion gurluşyň ýokdugyny gündeme çykarmagyňyz gerekdir. Bu bir hemme zatdan ilki gelýän zatdyr. Ondan galan siziň etjek zadyňyz buň arkasyndan gelmelidir. Buny meň üçin ýa-da ýeňiş üçin ýa-da başga biri üçin etmäň. Bize geregem däl. Özüňiz üçin. Şo taýda siziň ýylan çalanlaryňyz, agtyk çowluklaryňyz ýaşamasy üçin, adam ýalak ýaşamasy üçin etmelidir. Şundan gorkup, gorkýan diýip, ýa-da başga bahanaňyz kändir, müňlerçe bahana tapyp bolar, hiç biri kabul däldir.